Assalamu alaykum Kahraman arkadagly yurdumuzun eridi adamlary. Salamu alaykum mehriban illeşler, edi tamaşaçylar. Eridi ýaşlar. Bizim yurdumuz asuda, parahat, dünýä ýüzi bizim yurdumuzy dostlugyň, doganlygyň mekany diýip tanýar. Elbetde bu mümkinçilikleri Türkmen halkynyň milli lider Kahraman arkadagly Kahraman serdarymyz bizim hemmämize mümkinçilikleri döredip berdi. Yurdumuzda diňe aýdym sazyň owazy ýanglamypdyr. Şu zatlaryň ählisiniň sakasynda duran milli liderimiz Kahraman arkadagly Kahraman serdarymyza çäksiz alkyşlarymyzy aýdýar. Mehran illeşlerine çaltadan gepleşigimiz ýaxşy arzuwlar bilen başlady. Bizden daşlaşmaň. Bu edekki çaltadan namyz hasam üýtgeşik bolar diýip biz sizi tüýsürekden ynandyrýar. Sebäbi bizim çaltadan gepleşigimizde bu täzin aýdymlar, saatlar çalynar. Bunu bizden daşlaşmaň. Gepleşigimiz başynda mihmanlarymyz taýin bolsak näme diýer? Çaltadan. Mehriban illeşler, çalsadan gepleşigimiz dowam edýär. Indi bolsa halifamyz mihmanlarymyz bilen tamşadaýyn. Atajan ne görüşimiz ýaly çalsadan gepleşigimizde bir näçe mihmanlar gelýärler, halifalar, şägirdler bilen gelýärler. Elbetde halifa şägirdlik ýoluny Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman arkadagymyz bize açyp berdi. Ana şol ýol bilen biz ýaşamyz bilen dowam edýär. O aýdym saatlarymyz milli ähengde dowam edýär. Biz hem muňa buýsanýar, gepleşikler ýazýar, umman saat salýar, aýdym aýdýar. Bu parahat ýurtda nädip aýdym aýtsak, nädip saat salsak. Sebäbi haçan şunu diýişgäriň ýüregi joşýa,
haçanna yurt parahat bolanna, agdyberlik bolanna, umuman ähli mümkinçilikler bolanna eýem tumu diýişgärim ýüregi joşýar. Şoň üçin biz ýürek joşgunynymyzy halkymyz bilen paýlaşmak maksady bilen ana ýigitlerimizi gepleşigimizde çağırdyk, haýyş edip ilki bilen gepleşigimizde gelen mihmanlarymyza köp sag bolsun aýdýar. Özüňiz tanýansyňyz Türkmenistanyň arkadan artisti, üflüm çalýan sagyrlarda, milli sagyrlarda ustadyk bilen ýerine ýetirýän Serdar Haydarow. Şeýle-de Serdar Haydarowyň aňartyna ýaşlamadyň söýgüsini gazanan aýdymçymyz o aýratyn uwady bilen milli ähengde aýdymlarynyň içinde milli sagyrlarymyz ulanyp bir diňe Türkmenistanyna däli bu kunna doganlyk ýurtlarymyzda da eýem aýdymlar giňden ýaýran aýdymçymyz şatlyk öz bize mihmançylykda şeýle-de biziň döwlet konsertlerimizde bir näçe üýtgeşik ähengdäki watan söýjülükli aýdymlar dowam edýär. Konsertlerimiň başynda, soňuna söýgü aýdymlary, ýaşlamyň söýgüsini gazanan aýdymçymyz Bayram Nowadow hem aýdymçy hökümine hem kompozitorymyz Bayram Nowadow gatnaşýar. Şeýle-de gepleşigimizde Ustad Sadanna dostumyz Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden Türkmeniň Altyn asyr bäsleşiginiň ýeňjisi Toýly Oralyýew. Şeýle-de mehriban ýyllar gepleşigimiň dowamyna şu sadanlarlyk etjek ýigitlerimizden ana mukamlar köşküniň sadanlary kömek edip gepleşigimizi dowam eder. Onda ilkinji sözümizi Serdar aga geçireli. Başdan. Serdar aga ilki bilen gepleşigimize gelenigide köp sag bolsun aýdýar. O itaatı biz Serdar aga şu gepleşik adaly, saz çalaly, umman bir iter döresin. İlki bilen bir dostluk gerek. İlki bilen bir gowy gatnaşyk gerek. Şu gatnaşygym, dostlugym biziň aramyzda köp ýyllar bäri dowam edýär. Serdar aga özüňiz bilýäňiz, bir näçe ýurtlarda türkmeniň sumotuny bir döredilen mümkinçiliklerden peýdalanyp bir görkezip geldiňiz. Oňdaşyndan bir näçe şäherler ýetişdirýäňiz. Diňe sagyrallar däller aýdym aýtmakdan hem siz bir halipalyk edýäňiz. Umuman bir halipa hökümini, halipa şäherlik hökümini, şäherleriniz barada bir ýylleşdirmede bir gyzykly bolar ýaly bir sözü ilki sözü sizden başlasam. Serdar aga aýdyr. Kerim ağa dogry aýdýaňyz. Ne biziň gahrman arkadaşymyz, arkadaşly gahrman serdarymyz türkmen aýdym sazymyzy, medeniýetimizi ösdürmäge şeýle golluk berýär-de. O esasan hem görýärmi şu wagt ýaşlanmady öňe çykarmakda, şular bir halka tanatmakda bir köp işler edilýär. Ona aýdasym öýle bizim ýaşlanmadyň içinden şeýle bir zehinli gowy bagışladanlarymyz çykýarlar-da. Ona şun Kerima Salfadanna gepleşiňizde bizim dostumyz hem şägirdimiz şatlyk öwez çağırdyňyny bize mehmançylyk ellik. Şu ýatlak geçetmeli şatlyk bilen şu şatlyk töwelemi eýem öz ýurdumyzda ýaşlaryň içinde, ýaşullaryň içinde, dogry aýtsam ýurdumyzyň daşyna da öz aýdym sazyny tanadan bagışlaýmyz. Şu zatlar biz begenler ya yurdun şäherinden daşda öz bir işleşimizin, öz bir şäherdimizin bagışymyzyň aýdym saglary ýanglanýar bar. Başga milletin bagışlary ýerine ýetirýän biz üçin şeýle bir ýakymly bolýar-da. Şonu olam nämeden şeýle bolýar? Şu şatlyk ilki bilen bir kerek toýlarda duguşdyk, onuň öz pikirini maňa beýan etdi-de. Halipa diýdi, şeýle aýdym döredesem bolýar. Oňa siziň maslahatyňyz gerek. Şunu ýalara etsek näil, şunu ýalara etsek nähili. Onuň biraz wagt geçdi. Soň ýene jaň ede halipa şunu ýalara bir da etdik, onuň siziň maslahatyňyz nähili. Siz nähili görýäňiz şu aýdymy? Dinledim şeýle bir öz boluşly bir hiç da meňzemeýän öz dünýesini şu taýda beýan edipdir-de. Şu aýnam diýip bir gaty şeýle bir tanymal bolan aýdymy bar. O taýda näme gelişer şu aýdymy? Uzun ay bolýar şu gargytydyk. Bu pudy goşaly. Şu ilki bilen bir şunu bir milliligimiz bilen bir çuňuraga girip ýadalyp o şonu işledik. Olam goýjyna bayramda hemme işlediler, goýjylar timarlap halka ödürlen onun halk şeyle bir gollady. Şeýle bir tanımallyk getirdi, şatlygy.
Hawa. Şonu ýaly bir eden işin yerine düşenini bir adam şeýle bir razy bolýar, begenýär-de. Yeni isläti gelýär-de. Hawa. Soňam näme şol görýärmi bärdär nesip bola gepleşiň dowamyny başga da bir näçe aýdymlar hödürlenir. Serdar şol gaty dogry aýdýanda bil ilmi dama gözlegdi de. Yaşlamyň içinde o davaralarda görüşýär, o türkmen toýlarynda görüşýär. Ya vilayetlerimizde geçirilen bäsleşiklere var ya bir gözlegdi nähil ütkeşürek zihin, nähili bir zihinli yaşlamy var özüň bilýäňa. Şonuň biz mawy ikramymyz bilen bir halka tanatmak, sebäbi ähli mümkinçilikler bar. O zihinin bolsa görkezip bilseň seni o halk dinleýär, halk sylaýar. Halkynyň alkyşyny alyp bilseň medeniýet işgärine onuň wagt gerek geldi. Ana şonu matlagat etdik bir sizin menem dinledim ana bayram bilen matlagatlaşdyk buna Atazan özüm bilýän. Şeýdip bir gepleşigimiz näil täsindirek bir aýratyn ähende deli gyzykly bolar ýaly şonun gepleşigimizde ýörüte bayram şaatlyk saadynlygymyzy çağırdyk. Eger mümkin bolsa men haýyş etjek bolýan şaatlyk bayram gepleşigimiziň başyny biz türkmen Mert Türkmenli bir aýdym döredipsiňiz. Şol aýdymy bir ilkinji aýdym hökümine elbetde şu tögötleşige geçmäk bir sizden tanarýaly adamlar bir näme aýdym çykar diýip bir pikir edýärler da adamlar. Häzir şol siziňizi bir owadyňyzy işitdirsek özüm ilkinji aýdym Serdar Atajan watanymyzy wasp eden aýdym bilen bayram saatlyk bir haýyş edýär şonu ýerine ýetirip berdiň. Serdar aga bir semir sadanlar etdiň. Yerine düşen aýdym şeýler yerine düşüpdir. Ol ilki bilen näme bagyşyň sadandan borjy öz watanyny öz ýurduny wasp etmek bolýar-da. İlki bilen şu watandan başlaýar-da ilkinji töz. İlkinji töz. Gaty yerine düşer. Onda şol aýdymy illeşdir. Hemme bilelikde ünsür dinläliň we öz türkmenligimizde buýsan dinläliň mehriban illeşdir. Türkmen, Türkmen, biz Türkmen,
Türkmen Saltalarına gepleşigimiz joşkun bilen dowam edýär mehriban ýyleşler. Ne görüşmedi ýaly. Aýdyma tüs ýerini şutdur diýilýän aýdym bolupdyr. O saatlyk bayram terlara. Ene bir aýdym şu başta näýle aýdym aýtsaň, haýsy bir işin başyny tutanda bir şunýal bir dogumly başdan ol bir ýyly şoňala bolup gidýär da şeýlem. Ine ýyleşler häzirni şul aýdymdan soň saatlyk öz sen bilen gepleşigimizde dowam edeli. Mehriban ýyleşler şu taýda bir bellek geçirmeliýän bir zat bar. Biz her ýere gepleşiklerimizde aýdymçylar çağırymyzda öz ýoluny tapmaly. O haýy paň ýolundan aýtsaň özüň ýoluny tapmaly ýa-da terdara. Ine şol aýdymçylygyň içinden tölemene öz ýoluny tapan aýdymçy diýip men aýdy bilýän sebäp aýratym bir öz äheňi bar, aýratym öz owazy bar. Hiç bir aýdyma meňden okuyňam. Şol hazam meni sağdan hökümünü gyzyklandyran o esasy meselelerin biri de. Şoň üçin şahatlyk saňa üstünlük arzu edýär gepleşigimiziň başynda gelecekde de şular ýaly aýdymlaryň üstünde işläp diňe Türkmenistan watanymyzda däl dünýä ýerine aýdymlaryň ýaýrap doňluk ýurtlarymyzyň belli aýdymçylarynyň şu biziň aýdymlarymyzy ýerine ýetirýär derejede aýdym döretmegi arzu edip kedegi saňa geçirýär. Köp sag bolun Halipa. İlk bilen gahryman arkadamyda, arkadagy gahryman terdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goýlaryň tutýan tutumly işleri rowaç bolsun. İlk bilen şu özüm barada aýtsaň, bir aýdym sagda gelişim sebäbi gepleşigimizde ilkinjige de gatnaşýan. Bir özüňi tanasaň, özüň näme işler edýän, haýsy halipalar dinleýän. Onu özüň barada gurrun berden soň ýygynyň yan kaydym ütköşük bolup dur diýdik de şol aýdym döredýän saňa bir topar zähmet gerek de şol arada aýdyp bersen köp sag bolun Halipa. Özüm barada gurrun bersem, Mar welaýatynyň Türkmen welaýatyny dowuldum. Biz 8 dowan daim tarapam biziň maşgalarymyzda aýdym sady gowurýan bir maşgalalaryň biri. Halipa ne siziň aýdyşyňyz ýalyk sun we adam ilmi dama gözlegde bolýar da. Onsoň şu kän aýdymlary, faallary dinlemek bilen ine Halipadam aýtdy bir ütköşük bir zatlar oýlap tapmak üçin bir sunwatda öz ýoluny tapmak üçin esasanam kän aýdym dinlemeli bolýar, kän Halipalar dinlemeli bolýar, faallary dinlemeli bolýar. Şoň esasyna bir özüňçe bir ýol emele gelýär da, ýani ýalyk köp eger çeper edebiýaty gowy bilmek üçin, gowy goşuk ýazmak üçin näme etmeli? Köpürek kitap okumaly, köpürek goşuk okumaly, goşuk bilmeli. Edil şolar ýalym aýdym saz ugrunadam gowy sözler ýazjak bolsaň, hatda söz babatyna gelemizde de köpürek kitap okumaly bolýar. Özüm edebiýat köpürek şu kitap okumany, çeper edebiýat okumany has özüme ýakyn bilýän, gowy görýän. Şolaň esasynda da şu bir ütköşügrek näme üçin diýdim, milli saz gurullarymyzy ulanyp döwrewap aýdymlar etmelidim. Olaryň içinde diýdim, näme üçin milli saz gurulmaz gargy tüýdi ulanyp, ýa bolmasa dutar ulanyp, ýa bolmasa milli gopanmyzy ulanyp diýdim, öwüşini berip ütköşük aýdymlar bir halkymyzda hödür etmelidim de. Şolaň esasynda bir ütköşük bir ýol emeli halkam gollady, gadygan garşally. Dinleýijilerimizde de köp sag bolsun aýdýan, gadygan gowy garşallylar aýdymlarymyzy, ýa Halipanyň aýdyşy ýalyk biziň aýdymlarymyzy daşarur döwletlerine de dinläp, Türkmen aýdymam bular ýaly ekeni, bular ýaly owadan şiireli ütköşük bir äheňde bar eken diýip bir dinläp bir olaryň bir töýgüsini gazanmak meni diýseň bu insanlardy. köp sag bol şatlyk bilen şu ýa-da serdara aýdymlaryny ýatlatda aýnam diýdi, amman diýdi. Yaşların içinde ýaýran aýdym da. Şol aýnamdan bir bent kiňlenip bersen şatlyk özüm. Onuň ýerinden ýa-da sağdanlara ha istedeli. Ýerinden ýa-da aýdymlary onuň ýoşudan ýa-da illeşlerinde ýaşlarymyzda ýerine ýetirip bersen bir ilk bir kiňlenip berer. Yüreğini elek bir Allah diye min fenkelek daşım gurşap alsa da dostluk nefsimden yeňilýän özüme geňlik. Sağ ol. Sağ ol. Bir sözümün ahyrynda özüň barada gurrun berdiň ýa-da aýdym bar, bir isletleme şol aýdyma ýene de gurruny getiresin gelip durda. Şol biz Türkmen, men Türkmen diýen aýdymy şu arada da aýdyp berer ýerleşlemede gyzykly bolar ýaly. Biz Türkmen aýdymyna gelemizde Halipa bir Türkmeniň mertligini bir wasp edýän
bir watanymyzy wasyp edýän bir kellämde fetirler batda. Ustad dostum kompozitor Bayram Nobatov'un ýanyna gelip bir maslahat alaýyn diýdim. Ondan soň Bayramyň ýanyna geldim, şular ýaşlar bir heňim ma diýdim, sözlerim ma diýdim. Gel diýdim, şulaýdym diýdim. Bilelikde bir türkmenimizi, watanymyzy, mertligimizi wasyp edip diýdim. Bir halkymyza ýetir. Aýdym ederdiýdim. Aýdym ederdiýdim. Şol bolupdyr tuwalamy, howur köp bolsa. Esasy Mehribanylyşlar şu aýdymy görýän, ýani 1-den 2-3 boldan hatam bir şowlu bolýar diýip özüm aýtdym. Bu taýda agdy berilen nişanlarna bizim halipalarymyz Nurhan Ahmedov, Ategelli Garyagdiýew, şeýlerde Gurbanlar, Eýiz 3 bolup nähili aýdymlar döredipdirler. Şoňa ýaly bir döwre wap aýdymlar döwrýä bolup bir hatam bir kämilleşýär. Şu halipalam ýolun dowam etdirýäňiz. Berekella. Aýdymlar barada gurrun etdiňiz-de Serdar aga. Nädir? Eger gepleşimiň şu ýerine aýdymçydan elmidama söhbetleşýärdiňizde Hasan aýdym aýdar galyp oturan ýaşlamyz, halkymyz bar-da. Diňläp oturan belki çaý wasyny. Anany saatlyk bir şol aýdymlardan ýerine ýetip bersen, şeýledene Serdar aga, Atazan, ýigitlerimiz sağdan alýarsa, hazam gepleşimiň şowuny artar. Onda çarxalarına gepleşigi uğudan ähäňdäki aýdymlar bilen dowam edýär. düşdüm sana tarap Yürep baryan yağdıyımı gorap Sarap gönü yaralarımı Tapçak bolyan onu her kimden forap Bu paninin dudağına
Çoluş yarın kete bilmen Zinagları bize kurunan Zinla yara bizi durman Ruhum hatta arman arman Görsüm ol yar keşfine kurban Aman aman halim yaman Gelin görün yürek yanan Aman aman halim yaman Gelin görün yürek yanan Min sesim yetirin yara Tuz basıl yar ağır yara Kalbim olli para para Dinge ol min derdime çare Mecnun kimin dali dali Üskünna çıkken ağına lani Aman aman halim yaman Gelin görün yürek yanan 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 Mehruan illeşler, yedi tomoşaçılar, çal sağlarına gepleşigimiz dowam edip dur. Şartlık diýseň, ýitgeşik aýdymlar ýerine ýetirip berdin. Sağ ol, ýerine ýetirip beren aýdymlar üçin. Başga näil aýdymlar bar? Bu aýdymlar näil döredi bir trypdas aýdyp berdi. Atacan şu yerde doğru bellek geçtiğinde, şol aman aman aydımın bir dörüşü vardı, gaytkaçı görürüm vereyim. Aydımın sözleri bilen hengini getirdim. Bayramam Usat sadanlarımızın, kompozitörlerimizin biri özünün ögüş gününü verip, odan sağa dörüdüp berdi şol aydıma. Sonra Halipa bilen maslahatlaşıp şolary alak bir aydymym ma diýdim, şol aydyma diýdim bir milli saz gurulmadyň diýdim. Haýsyny boşluk bir gelşer diýip bir Halipadan maslahat aldım. Halipada bir ödünün goşonduny goşup milli saz gurulmady gargy tüýdügi ajaýyp şekilde şeýle bir bedäp üýtgeşik bir duýgu berip bir çally da aýdym. Şonu hatam bir hile ýerine Şu aýdymlar arasynda näme aýdyp biljek şol aýdymlar? Şu aman aman aýdymda görýän, o taýda lirika da bar. Bir hilek bir felsefe de var. Ondan şu taýda men ondan şarty aýtdym, gargy tüýdük, şu bir çuňlugy, bir felsefe has bir ýakyn lawzy bar. Şonu ýerine ýetireliydim. Onun çallyk tügelimi ýerine düşdi, ne gülýär aýdym molly bir öýüz bolşly bir bu aýdym molly. Toğanlyk ýurtlaryna gideňde bir türkmen sazlaryny o ýurtlaryň bir dostlamy ýerine ýetirenine bir begenýän ýöne men şu taýda bir da bellek geçetim gelýärdi. Türkmen sazyny ýerine ýetirmek üçin bir hakyky Türkmen bol dogulmaly ýetim gelýärdi. Indi illeşler şolary ýaly gyzykly töhfetdeşligimizden ýygynyň ýene de bir aýdym diňleýär Serdar aga. Başdyny Şartlyk näle aýdym aýdyp berjek? Häzir sowat diýen aýdym men size bir ýerine ýetirip bereyim. Aýdym bolar. Täze Onda mehruan illeşler. Şartlyk özüň ýerine ýetirmegen näki sowat diýen aýdyma diňzeleliň. Onda näme diýip atajan? Şartlygyny. Sowat sana bu günleri sowat sana bu günlerim sowat sana bu yüreğim senden söýenim sowat sana bu günleri sowat sana bu günlerim sowat sana bu yüreğim senden söýenim Al yana
anlamam Nämedini bilmeyen Ol yana yıllar ya Dünyanimi yanmaya Yürücüğüm diyseme Näde dibem otan ya Soğut sana bu günleri soğut Sana bu günlerim soğut Sana bu yüreğim senin söylenim Soğut sana bu günleri soğut Sana bu günlerim soğut Sana bu yüreğim senin söylenim Bugün menin baktıma Tüyü kuşum konuyda Kata düşümde Kemmelerden aman ya Elim uçur yalısın Yıllarda bana da güç ver ya Elin bana digene Ayçaksın lan puş vol ya Soğut sana bu günleri soğut Sana bu günlerim soğut Sana bu yüreğim senin söylenim Soğut sana bu günleri soğut Sana bu günlerim soğut Sana bu yüreğim senin söylenim Soğut sana bu günleri soğut Sana bu günlerim soğut Sana bu yüreğim senin söylenim Soğut sana bu günleri soğut Sana bu günlerim soğut Sana bu yüreğim senin söylenim Şartlık köp sağ ol. Bir dürlü sağ vuralan, fesi olanda eline sağ vuralan bilmeyen haliyan da illeşler. Şu sağ vuralan adı cümmüz sağ vuralan, şu doğrudan şu sağ vuralan fesi. O katı oğudun, aydım tuvalımı, yüreğimizi coşurdu. Ne illeşler gepleşimdi, yine de tehditleşimin arkalı devam ediyor. Tehditleşim elbette, yaşamının feyulun kadar aydım simiz. Bir neçe illen meri, devlet konsertlerimizde bu aydımlar döredip, halkımıza edilip gören aydım simiz. Hem kompozitörümüz Bayram Novotov. Bayram gepleşimize gelen senem köp sağ ol, bir aydımlar var da. Umman aydım şeyin öz bir yüreğini bir halkımıza hizmet etsem, aydımlar döretsem, umman nehir coşkunlu sözler aytsam deyip bir yüreğini beslen kızı ol yani. Onu söz senin. Köp sağ olun Halipa. İlki bilen näme şu çaltalarına gepleşigine hormat edip çağıranıda size sağ olsun aytjan. Elbette şeyle oğudan gepleşiklerde öz aydımlanmadı, öz başarılıklanmadı, sunutumuzu görkezmäge uly mümkinçilikler dörüp berýän ilki bilen gahrman arkadaly gahrman terdarmyda öz çäksiz sağ bolsun maýdan. Gahrman arkadaly gahrman terdarmydyň janlary sağ bolsun. Tutgan tutumly işleri elmidama rowaşlyklara beslensin. Köp sağ ol Bayram. Ne illeşler adır Bayramın terdara o aydımları var. Oğudun. Kayvat men sine diýär terdara. Bir hem sağdan ol hem aydım aytmaň ol bir aýratyn täsiri bolýar da. Özüne sağdanlarlyk edip. Şoň üçin ilkinji aydymmy Bayram eger mümkin bolsa ana elektro pianino bilen özüň bir oğudun mulayim aydımlardan birini yerine yetirip bersem onunla gepleşimde yine de devam edersin. Kerim, şuayda belli şu ödünü sağdanlarlık edip aydım aytmak diýdiň de. Ol bir tarapdan şeyle bir jogapkärli, bayram şeylermi? O zaman ýöne sen ödüň aydım aydandy, şonu ödüň sağdanlarlyk etsen, sen has bu duýýanda ödüňe näme gerekdigini sen hemme kişiden gowulýan, şeylermi? Bayram ulu bilen aydım dinläli. Çıktım men yola seni görmene seni sevmene Aydar
sana sen bizden aşığı gelmremin bari dinle senin için bu sevgimin bari al bu gülleri eline eline senedesin ben gözüme gözüme ananayindi sözüme sözlerime al bu gülleri eline eline senedesin ben gözüme gözüme ananayindi sözüme sözlerime çıktım ben yola seni görmene seni sevmene aydayın bugün duygularım varım ben sana sen bizden aşığı gelmremin zari dinle seni için bu sevgimin bari al bu gülleri eline eline senedesin ben gözüme gözüme ananayindi sözüme sözlerime al bu gülleri eline eline senedesin ben gözüme gözüme ananayindi sözüme sözlerime al bu gülleri al bu gülleri eline eline senedesin ben gözüme gözüme ananayindi sözüme sözlerime Bayram köp sağ ol. Näme? Aty mulayym aýdym, ölen bir adamy, şu aýdym adama täsir etmese şol aýdym ýerine düşmedi bolýar ýöne. Şu aýdym täsir etdi. Sebäbi şol aýdym seni başga bir dünýäge gitmeli aýdym. Şol aýdym bolup dur diýip men aýdym belä. Tolemy berekella. Näme ýene de bunu gowşatmaly bayram. Mümkin olsa bir şowhun aýdymlamyň iki saatini ýerine ýetirip beräýinmi? Onu nähraýynlaşy ýene de çalsadan gepleşigi ýaşlamyň töýgüsini gadan aýdym şeýmiz. Bayram nowatfyň şowhun aýdymlary bilen dowam edýär. hayrana hayrana beni koydu hayrana saylana saylana ol kemmeden saylana hayrana hayrana beni koydu hayrana saylana saylana hemme bir yana sen bir yana Bakay gülüm bana, sen gelsen bu yana, men
hayrana, hayrana, meni koydu hayrana, saylana, saylana, ol kemmeden saylana, hayrana, hayrana, meni koydu hayrana, saylana, saylana, hemme bir yana, sen bir yana. Versem sana barım, siyadül pitarım, sensin men kararım, sen nedim men canım. Arzularım kere, men sana yetmene, menden soğumaydın söylenim bilyene. Hayrana, hayrana, meni koydu hayrana, saylana, saylana, ol kemmeden saylana, hayrana, hayrana, meni koydu hayrana, saylana, saylana, hemme bir yana, sen bir yana. Hayrana, hayrana, meni koydu hayrana, saylana, saylana, ol kemmeden saylana, hayrana, hayrana, meni koydu hayrana, saylana, saylana, hemme bir yana, sen bir yana. Karşıma geldin göğe bir ay bolup, dünyame doldun yaltı güneş bolup. Sağırlan yan yine seni görmene, geçtin her güllüm dine sen bile şolun ki gözlerim. Yadımdan çıkan o yanır yan gül yüzün, aklımdan giden o şandan beri yürük. Rahatlık tapan o aysam söyleyen sözüm, alarmın bilem o. Karşıma geldim göğe bir ay
Köp sağ ol bayram. Sana da üstünlük arzu ediyen canın sağ olsun. Bir diňe öňe jan watanym Türkmenistan diýip ýürekden hyzmat etmeň arzu edip Serdar ağa ýene de gerek sana gelýär. Indi hali söhbetleşik etdik, bir ýaşlamyz golladyň, özüň bir salam çalp berersiň. Kerim ağa başlyny häzir şu ýyl biziň her ýylymyz bir ýörite atlanyrlýar-da. Şu ýylym näme? Ýurdumyz Türkmenistan parahatlyň hem ananşmaň ýylly atlanyrly. Hawa şu ýylyň şanyny bagyşlap men bir döreden saadym, şonu häzir uly höwesle ýerine ýetirip bereýin. Onda Serdar ağa bir sahna size garaşja, mehriban illeşler oň ýydynyň ýene saatlar bir-birine sepleşip bir uwdan saatlar dowam etmek üçin Türkmenim altyn atyr bätleşiginiň ýeňiçisi toýly Oragelif ede haýseden ilk Serdar özüň maşynyň ýerini toýly Oragelif dowam eder.
Ana mehranileşler. Çaltadanna gepleşigmeliň bu edek sanam tamam bolup barýar. Mena pikir edýän üýtgeşik aýdymlar, üýtgeşik sağlar, ýürek joşgunlar bir senin göwülüňizden turanlar diýip umyd edýär. Elbetde çaý başynda biz bilen bile aýdym aýdansyňyz, sağ çalansyňyz. Eger sizin göwülüňizden turan bolsa, eýleşler innik edek gepleşiklemleri biz taýinlanmaga bize mümkinçilik, bize göster edýär. Gepleşik taýinlamak üçin ýaşamaga, döretmäge, okumaga, umman ähli mümkinçilikler döretip beren türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyza, arkadagylyk Gahrman serdarymyza hemmämiň adyndan köp alkyş aýdýar. Goý olaryň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun, elmidama ýagşy günlerde görüşmek her birimize nisip etsin. Mehriban ýyleşler, ýaşlyk tele ýaýdymynda çaltadan ne gepleşende ýene de görüşýänçek. Hoş, sağ bolun, çaltadan. Boysancımız bugün aydın bolupdur, ösüşlerimiz dünya aydın bolupdur. Yaşıl tuğum parla varsa galıpdır, arkadağlı serdarmızın barına. Dövrün nesillere yapan serpayı, eliz arkadağdan yeten bakpayı. Şöhrata beslep dur teleyyamı, bir karar vatanmın karasılığı. Şöhret size arkadağlı serdarmı? Can vatanım Türkmenistan, 5 velayet 5 doğun. Alkış aýdýas biljem onu, arkadağlı serdarmyza. Can vatanım Türkmenistan, 5 velayet 5 doğun. Alkış aýdýas biljem onu, arkadağlı serdarmyza. Gününden ayrılan özgürlük barya, kalkınışlı eýyan, döret yer buryan. Döwletli işlerimiz dünýäýän salyan, bir karar vatanmyň karşylygy. Ýaşlar dönükmeli, ýaşlar gurmaly, beýin işleň sakasyna durmaly.